Arabcan bilen aýdyjak aýdýarsa söz bağlama. Sen bilen Fiona bir-biriňize laýyk, sen ki ýaly oňum diýişiniň hersi bir welaýet. Okey, gaty görmesen, ştan gistana raýat, senden gaçyp gyýlar gurya, öz daşyndan haýat dost. Guryalar haýat beni başga bermedi üçin, sen çaýşuň baýguş gördüňi görmedi üçin. Okey, hemme ýere burnuňy sokýan, gara için gaty görme dost, sen öňki aýagy geçiň. Yüzüň akyn, demir yüzügiň akyn, sen tarakyn, kellesine baçyk takyn. Yaman ey, mene abdişkam ýaly yaman, sen bolsa ujudaman görün, gowagyna salan. Yalan, men gowaga salyan, men ballanan, sen bolsa gyýsyz gamlanan, gulagyň sallanan. Alanyň sen, jin face, yüzüň ýaglanan, clean and clear, nämer sen dürtüp yüzüňe baglanan. Sen möhleti geçen, sırtından garran, sana diyamamalar mal babulya barran. Face control, face'ini görüňde diýä Salman, men özüm boljak bolýan, sen bolsa Salman Khan. Ýaňaklaň deşik, garnyň meşik, sen eşek, nesi patpa ne de gelşek. Eşeğin derisine öwrülli üstündäki eşik, meni görün gyýlar diýä däli sen ütgeşik. Hawa sen ütgeşik, gorkaň ok Fiona'dan, Shrek seni görüp diýär hönden menem awadan. Tanamayan yok şehrin ähli raýonunyň, şu bolşumada ıryan onuny gyýlan onundan. Näme? Hi ömrüňde ikiden kän gyýz bir gördüňmi? Iň bolmana puluny elinden tutmagy ardyňmy? Elbette men betle aýaklaryň ördümmi, maňa seredip senem gijelerine ürdüňmi? Näme? Saňa seredip näme janymdan ýerdimmi? Ýalňyşmasam gorkunçlukda sen giýnese girdiňmi? Ýalňyşmy? Özüňi gözläp otyrdyňmi? Sen dogulanda owadan uklap ýatyrdyňmy?